Siz ulamalar gözli. Ol garaçylar, garaçy da bir garaçy diýdi, garaçy. Garaň köketden şu gara görä gitýär. Garaça şonuň üçin garaçy diýipdirler. Siz ulama, ussat, muhterem ulamalar, geliň kitaby gözläýliň. Halka görä bolmaýly, halka görä bolaýly, kitabymyz näme diýipdir. Ile görä bolmaýly, ile görä bolsa bolar ganymat. Ýa dine görä bolmaly. Hanefi mezhebe görä, Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň, şonuň şägirtleri şu 1300 ýyl, 1000 näçe ýyl, 200 bir zat ýyl, 300 ýyl, 300-den hatda edafarak şu forum gelipdir, mezhep bolup gelipdir. Şu kitapdaky bar zatlara biz bolsak, musulman dogan bize ýol açyk ýol şu. Otam, şu jözweliň içinde bir jözwede ýazylypdyr näme hakynda? Amanlahunyň kitabynyň hakynda. Elhamdülillah o-da musulman dogan. Şu bir kitap. Allah Teala towfyk berip men şuny ýazdym. Şu kitabyň üstünde Allah Teala towfyk berip men 4 ýyl zähmet çekdim. We ahyrda-da bi goşdy okaýamyzda, Sarawanyň goşdunda şuny Hanefi mezhebiň fykynda fykh tahassus okaýdyk şu zada. 2 ýyl okaýdyk, ahunçylykdan edafa tahassusy fykh Hanefi. Şo tada Allah Teala towfyk berip şuny bu unwany paýannama menden kabul etdiler musulman dogan. Şu kitabyň üstünde men 4 ýyl zähmet çekdim. Inelekem musulman doganymyz ady näme? Esedullahi Ekberi. Kelala tarapda o şu wagt Suwar diýen bir oba şu tada ymam bolýar Hudaýyň bendesi. Şo Hudaýyň bendesi gelipdir, meň kitabymyň aleýhine bir reddiýe ýazypdyr. O zahyran meň kitabymyň hakynda, emma hakykat Hanefi mezhebiň aleýhine. Adyny goýupdyr Nagdi ber kitaby Amanullah ýolma. Hawa. Osamda öz adyny näme? Adyny-da goýupdyr bir ejibi-garyp at. Ady näme? Tezad-y pir-u murid. Tezad-y pir-u murid diýen näme? Ol öwräkde inşallah taala men ony açyklap düşündirer. Jözläň bu hakynda näme musulman dogan? Şu kitaby men näme hakynda ýazdym? Öň şerhimi açyklaýly. Oňa bol hemme gürrüň belli boljakda. Şu kitaby men Hanefi mezhepde, mantygy Türkmen sährada nagadar zatlary şeýtseň wahhabi, şeýtseň wahhabi, şeýtseň wahhabi, şeý diýseň wahhabi kän gürrüňle bar. Allah Taala maňa towfyk berdi. 4 ýylyň içinde şy wahhabiň alamaty diýilýän zatlary Hanefi mezhepde men tahkyk edip we sen şe wahhabi diýen zadyň inänek hem şe Hanefi mezhebiň gürrüňsi diýdim. Wahhabiň gürrüňde ölüginden aýy, kyrky, ýüzi tutmaly dä, Wahhabiň gürrüňde Hanefi mezhebiň gürrüňi. Sadaka berseň ber, her kime ber, eltde ber. Ýöne aý-gün bellemänjek bermeli. Bu wagt dogry iskat edip barahym çanak doýulýarla aldym berdim kim alýanyny bilenak, kim berýänini bilenak. Hanefi mezhepde musulman dogan şu dogry dä, şu tertip dogry dä ýogsam esli badat bi wahhabiýiň gürrüňde. Ýa Mowlud hany ke şuňkuň mantygyda murewes bolugly ýok ýok etigatlary ke şoň içinde bar musulman dogan ýok ýok ämaly halaf sünnetleri ke şoň içinde bar bi dogry dä diýmeklik bi wahhabiň gürrüňde hanefi mezhebiň gürrüňi we şoňa meňzeş musulman dogan kän zatlary Allah taala towfyk berip men şunda açyklap öz başardygyma görä düşündirdim ozam ýöne Men kitap ýazandan soňra mantagada şuň hakynda iki jamaat beter gaty narahat, beter gyn gördüler. Beter gyn gördüler. Bir gyn gören jamaat göze biziň mantagamyz şu wagt eger oturyp adylana baraky munsafana taksim etseň şu ihtilafatlar iki arada bar, biz üç jamaat ştada. Bir güruha ýaňkyla, biz hanefi halys We bäzem biz selefi diýip, iddiaýy henefiýet edip barahym, gaýry mukallet, birki külle mezhebe paýbent dä bolup barahym, şisiri birsi tebligatlar barahym mantagada başlagly. We köplençde musulman doganlar biziň mantagamyzda gadym tertip bilen barahym, nagadar zatlar bidun tahkyk, şony gelip orta oklanypda barahym, entejik awwalky aýdylan kefe ters aýdylsa, düşünen zadyna ters bir zat aýdylsa, şoňa barahym wehhabi diýip biziň aramyzda ýoňa digli. Üç däne jamaat bolugny. Bir jamaatda bar ortada çyndan Hanefi, Hanefi mezhebede başardygyna görä paýbent, ehýanynda nagadar ha kep gürrüň edýär şunuň hakynda. Ine eken bolýar şu namaz oňsa Kuran okaýmalymy okaýmaly dälmi? Bi jamaat tebligiň gürrüň däl. Ýa başga bir mezhebiň gürrüň däl. Hanefi mezhebiň gürrüňi. Siz ulama doganlarymyz, ahunlar, ussatlar. Gidiň kitaby tahkyk etmäň özüň. Hedaýany oky, Şerhi Wakaýany oky, Muhtasarul Wakaýany oky. Saňa diýsem her bir fykyh sen ha saňa diýsem Reddul Muhtary oky. Oňa Behrul Raýy oky. Her bir kitaby sen oky. Şuň hiç bir gaýsynda musulman dogan, şu tertibi ki biz öz aramyzda tutunypdyrys, şu Henefi mezhepde ýok zat. Henefi mezhepde aňrybaşy farzdan soňra bir tarap duaýy desti jemi etmeklik mubah suratynda ulamalar sabyt edipdirler. Şundan ezafa zat ýok. Gaty gitse sünnetden soňra sünnet ki özüň bilýäň ki asyl ki öýde okamaly. Gaty gitse bar sünnetden soňra-da bir galan adam galsa doga desti jemi biri bir tarap dogan gurduň-da. Bir tarap dogan gürrüňi, şuny mubah suratynda etseň edamaly. Hiç bir etmeli diýen gürrüň ýok, sünnet diýen gürrüň ýok, ýa falan diýen gürrüň. Şu hetde şuny ulamalar, muhakkyklar sabyt edipdirler. Emma biziň mantygymyz sen görýäň-ä, ymam dolanmaka bir doga, öwrülip tesbih sanap bir, ýene bir Aýatul Kürsi okyp bir doga, Kuran okyp bir doga, tesbih sanap bir doga, dört-bäş sany doga, musulman dogan, Kuran okymada näme aýyp bar, ýene bir zat bar, musulman dogan şu zatlar bilen haka ýetip bolmaýar. Gel Henefi mezhebe görä bolaýly. Arada-da ýol mysal ýanynda bir ýerde oturyşdyk. O musulman dogan maňa sorady, sen diýdi, hawa, näporum, öňki akydaňdan biz hawa, öňki akydamyzda duran adam, biz öňe-de Henefi, Henefi mezhebi terse. O maňa diýdi, sen diýdi, inänekem Abdurresul lakýarlar. We Abdul falan lakýarlar, Abdul falan lakýarlar. Sen şuň hakynda näme diýersiň diýdi. Men ýa dogry däda diýdim. On bir forum bir ýorup, pulada bir şundan ilýär muny. Aýlap dolap mundan ýeňseden getirdi. Men ode diýdim, beýtjek bolsaň biz diýdim, haka ýetmeýäs diýdim. Näme diýdi diýdi. Men diýdim, seň tagsyryň täwili, hormaty jaýynda dursun diýdim. Men-de tagsyrymyň täwili, hormaty jaýynda o-da dursun. Bir göre Henefi mezhepde şuň hakynda näme diýipdir diýdi. Henefi mezhepden sabytmy? Henefi mezhebe görä bolýar biz diýdim. Haçan şimdi şeýdip gezmeli ahym? Men diýdim, wede men gören ýerim bar, öýe barsam men ibererin diýdim. Soňra Resul Muhtardan iberdim, aga şeýle bir mesele, şu bir jaýyz zat diýýär musulman dogan. O hem şuňa meňzeş, başga meseleler musulman dogan. Henefi mezhebe görä, Henefi mezhebe görä bolýar.